Çünki ata watanın ezenegini galdyrjak adam onun odundan ýerip külünden çykýar. Diňe öwey gözler bilen garaýanlar ona mujawat atýar. Geçikdirägem bolsa, özümiň öňrek ýazan watan diýen çaklanjy goşgyma ýüzenesim gelýär. Watana mert gerek. Merde de watan. Watan zarlar, watan niýip öteni. Watan namarda da gerek ekeni. Özü aman gally, satyp watany. Eýsem Akmuhammed Gölsaparyň kemde onuň käbir kemişerleriniň jeň wagty amana gelip duşman dagynyň yalan dönüklerden näme tafawy bar? Bira watanyny terk edip onuň garşysyna iş görýär. Beýlekisem onuň gülüni çertip nanyna ýata şärik bolup ona dönüklük edýär. Yerin giňişligini Akmuhammed Gölsaparyň we onuň käbir kemişerleriniň azatlyk rajasynda hemde gaýry ýerlerde edýän çykyşlaryny ýalana çykarmagy mende esasy tutorlukken. Şu dara diýerilikde olaryň ýekejes hakynda durup geçmegi makul bildim. Olaryň tasdiklamagyna görä Türkmenistana adam hukuklary kemsildilýärmişin. Hay bir näme ýerläp uçawerin. Töhmetiňem, mujawatyňam çeni ýaşy. Eýsem prezidentiň siýasaty netijesinde döredilen bütün dünýä türkmenleriň gumanitar birleşigi nämenin hatyrasyna döredildi. Şu birleşige şugunky gün goňşy döwletlerimiziň de olardan alysakalaryň da gözü gidýär. Öz serhedinden aňyrdaky iýleşlerimiziň hak hukugynyň aladasyny edýän döwlet, aladasyny edýän adam gel inni bu gadymy topragyň goýnunaky perzentleriniň jydarmy. Moňa iki ýeke niýetini ýamana diken ansana ananar. Ýöne seherçe üşüge bar adam bu mujawaty eşitmeýän diýip ýa gulagyny tutar, ýa da towa diýip ýakasyny. Türkmenistan Ýazgyjylar Soýuzy Akmuhammed Gölsaparyň anyndan ak gün bolup dogýan zat. Ol entek edebiýatda öz başlyk ýazgy hökmünde öz sözüni aýdyp bilmedik döwründe SSR Ýazgyjylar Soýuzynyň agzalygyna götürildi. Özem eýýän paçan ýumy ýeten ýazgyjylaryň gursagyndan itilip şeýledildi. 1990-njy ýylyň aýaklarynda Moskwadan gelen habarda SSR Edebiýat Fondunyň 2 ýyllyk stipendiýalaryň 4-süniň berilýänligi aýdylýardy. Akmuhammed Gölsapara gerek gelende ýüregi ýuwky hemde eliňir prawleniýanyň şol wagtky ýolbaşçylarynyň tagallasy bilen oňa 1991-nji 1992-nji ýyllar üçin şol stipendiýalaryň biri berildi. Akmuhammed Gölsaparyň bolsa Türkmenistan döwletine onuň odundan ýerip külünden çykyp ýören adamlara garaýşy şol wagtdan bellidi. Häzir melli stipendiýal gurrun şul ýerde dursun. Anha gulak goýun. Geçen ýylyň fevralynyň soňky 2 gününe Türkmenistan ýazgyjylarynyň 10-njy gurultaýy geçdi. Gurultaýdaky majawatly çykyşyny hasaba almanynda da ony ýazgyrmaga, akla çağırmaga 2 sany men ýen esas bardy. Birinjiden prawleniýanyň täze sastawy, derňew komissiýasy SSR Ýazgyjylar Soýuzynyň gurultaýyna delegatlar saýlanan wagty. Ol ses vermekden ir ortalaýyn boyun gaçyrdy. Şeýle batyrlygy başarýan Akmuhammed Gölsapar ikinji bir batyrlygy da etmeli. Öz inkar edýän guramasyna hemde Edebiýat Fondunyň stipendiýasyndan ýüze gurmeli. Elbetde beýle batyrlygy onuň boynu ysmady. Ikinjiden gurultaýyň ýyly süre ol özüniň gaçybatarlygy bolan Azatlyk radio stansiýasynda türkmen ýazgyjylarynyň gurultaýyny köçege çykarýan pezlik çykyşyny etdi. Bu zatlar üçin ondan prawleniýada galamdaş ýolbaşçylarynyň öňünde bir hasabat sorulmaly. Ýöne prawleniýanyň ýolbaşçylary ony hökman golaýmaly zat hökmünde kabul etdiler. Ýüzüň üstünde burnuň bar diýilmedik Akmuhammed Gölsapar bolsa barha beliň aldy.